Lutsern Şweýsariýanyň iň owadan şäherlerinden we syýahatçylaryň hökman baryp görmeli ýerlerine girýär. Lutsern один из самых красивых городов Швейцарии, жемчужина страны и место для обязательного посещения туристов. Şäher ýurduň merkezinde ýerleşýär. Bärde öňki döwürleriň köne reňkli jaýlaryny, orta asyr agaç köprülerini, gala diwarlaryny we köp sanly dükkanlary görüp, şeýle hem daglarynda ýa-da kölüň ajaýyp ýerlerinde gezelenç edip bilersiňiz. Город расположен в самом сердце страны. Любители старины ждут старинные расписные домики, деревянные средневековые мосты и крепостная стена, а также многочисленные магазинчики, пешие горные маршруты, горные лыжи и санки, романтическая набережная, уютные ресторанчики и круизы по живописным местам озера. Şäheriň iň owadan ýerlerinden biri Kapelbrücke. Bu köne agaç köprüsi we köprüniň ady gapdalyndaky derýanyň golaýynda ýerleşýän Kapelle ybadathanasyndan gelýär. Köprüniň uzynlygy 170 metre bolup, 1333-nji ýylda gurulypdyr. Одна из достопримечательностей города это Капельбрюке. Деревянный старинный мост. Название происходит от капелла церковь у берега реки с одной стороны моста. Длина моста составляет 170 метров. Мост был построен в 1333 году и является самым деревянным мостом в Европе. Wasserturm. Bu köprüniň binasy asyl görnüşinde saklanyp galypdyr. Bir wagtlar ol arsenal we türme bolup hyzmat edipdir. Wasserturm. Эта башня моста сохранилась в первозданном виде. В свое время она успела послужить и арсеналом, и тюрьмой. Köprüniň üçegesinde Şweýsariýanyň taryhynyň we mifologiýasynyň iň möhüm pursatlarynyň ýüzden gowrak Henrik Wegman tarapyndan çekilen suratlary bar. Под крышей моста находится более 100 картин работы Генриха Вегмана, посвященных наиболее значительным моментам в истории и мифологии Швейцарии. 1993-nji ýylyň 18-nji awgustynda köprüde ýangyn bolupdyr. Ol ýangynda köp sanly çekilen suratlar we köpri zyýan çekipdir. Köprüni täzelden dikeltýärler. Ýöne henizem gara reňkli çyzgylary görüp bilersiňiz. Ýitgi barada hatyra galsyn diýip doly oňarmandyr. 18 августа 1993 года на мосту был пожар, от чего многие картины и сам мост пострадали. Мост восстановили, но до сих пор можно увидеть почерневшие рисунки. Их оставили в память об утрате. Bu şäheriň merkezi bolmagyna görä, şu baýdakly Old Swiss House binanyň sag tarapynda Caravelle restoran-pizzeriýada elýeterli bahalardan naharlanyp bolar. Iň arzan pizza on sekiz ýarym şweýsariýa franky we 18 dollar bolýar. Несмотря на то, что это центр города, тут справа от здания с флагами Old Swiss House можно пообедать недорого в ресторане пиццерия Caravelle. Цены там Приемлемый. Одна пицца начинается от 18,5 швейцарских франков. Löwendenkmal, Ölýän arslan ýadygärligi. Arslan şekili dik gaýada oýulypdyr. 1792-nji ýylda Parisdäki fransuz şa zenany Meri Antuanetteniň abraýyny we mertebesini gorap wepat bolan Şweýsariýa gwardiýasynyň edermenlik şekili. Mark Twen Ýewropada uzak gezelenç edeninde bu ýadygärligi Dünýäniň iň gynandyryjy we täsir galdyryjy daş heýkeli diýip atlandyrdy. Ýadygärlik 1821-nji ýylda görnükli daniýaly heýkel ussasy Bertel Torwaldsen tarapyndan döredildi. Löwendenkmal, Monument Умирающий лев. В скале высечена фигура льва, аллегорическое изображение храбрости швейцарской гвардии, кто отважно погиб в Париже в 1792 году, спасая честь и достоинство французской королевы Марии Антуанетты. Во время своего большого турне по Европе Марк Твен назвал этот памятник самое грустное и самое трогательное каменное изваяние в мире. Монумент создан выдающимся датским скульптором Бертелем Торвальдсеном в 1821 году. Hochkirche Leodagara kilisesi. Bu ybadathana Lutsern üçin keramatly bolan adamyň ady dakylýar. Öň bärde monastyr bolup, bu täze binasy on ýedinji asyrda ak tebigy daşdan gurulypdyr we iki got şekilde kolokol jaňly bölümi bar. Hochkirche, церковь святого Леодагара. Эта церковь названа в честь святого покровителя Луцерна и является самой главной в городе. Раньше здесь был монастырь, но современное здание было построено в XVII веке со сводчатым интерьером из белого натурального камня и двумя готическими колокольнями. Instagram auch so Videoplattform. Aber eben, du kannst auch Bilder machen. Allen Winden. Bu söz göni manyda ähli şemallaryň minarasy hökmünde terjime edilýär. Aşaky binasy Dähliturm bilen birlikde häzirki zamanda jaýlaryň labirintinde ýitip gidýär. Allen Winden. Название дословно переводится как «башня всех ветров». Вместе с нижней башней Дахлитуром в настоящее время затерялась в лабиринте домов. Muzek Mauer, Lutserin şäherinde sekiz beýik orta asyr gala diwarlarynyň möhüm bölegi saklanyp galypdyr. 1400-nji ýyllarda gurulan we uzynlygy 870 metre töweregi. Olaryň üçüsi hemmeler üçin açykdyr. Minaralaryň biriniň saady beýleki şäher sagatlaryndan bir minut öň we her sagatda jaň etmek artykmaçlygyna eýe. Şweýsariýada häzirki wagtda orta asyr diwarlary bolan şäherler ýok diýen ýaly. Bu Luserniň Şweýsariýanyň beýleki şäherlerinden tapawutly aýratynlygy. Музек Мауэр В Луцерне сохранился значительный участок средневековой стены с восьмью высокими башнями, сооруженной около 1400-х годов длиной 870 метров. Три из них открыты для посещения. Часы одной из башен имеют привилегию отзванивать каждый час на одну минуту раньше, чем все другие городские часы. В Швейцарии сейчас уже почти не осталось городов со средневековыми стенами. И в этом состоит еще одна отличительная черта Луцерна. Jesuitenkirche. Bu Şweýsariýadaky ilkinji barok ybadathanasydy. Ybadathananyň içi ak we altyn reňkler bilen baý bezelipdir we potolokda on sekizinji asyryň ortalarynda çekilen suratlar bar. Jesuitenkirche. Это была первая церковь в стиле барокко на территории Швейцарии. Внутри церковь богато отделана в бело-золотых тонах, а потолок украшен росписью, выполненной в середине XVIII века. Bahman konditer önümleri Şweýsariýada öňde baryjylardan biri we asly Lutserinden gelip çykýar. Önümler her gün el bilen ýasalýar, bu täzeligini we hilini kepillendirýär. Diňe tebigy maddalar ulanylýar. Ýörite sargytlar hem ýerine ýetirilýär. Кондитерская Бахман одна из ведущих в Швейцарии и родом из Люцерна. Продукция производится вручную каждый день, что гарантирует свежесть и качество. Используются только натуральные ингредиенты. Также выполняются специальные заказы. Bu ýerde lýuksemburgly öndürilýär. Bu krem bilen doldurylan ownuk we näzik, dürli reňkli badem pirožnalary. Meşhur fransuz makaron pirožnalaryny-da ýada salýar. Diňe olardan has-da kiçik. Здесь производятся люксембургли. Это маленькие и нежные разноцветные миндальные пирожные с кремовой начинкой. Они очень напоминают всем известные французские пирожные макарон, только гораздо меньше. Lýuksemburgly badam unundan, şeker we ýumurtga aklaryndan alynan köpük bilen edilýär. Umuman, kyrkdan gowrak tagam we kombinasiýa bar. Hem-de her gün täze görnüşleri oýlanyp tapylýar. Meselem, şokolad, gül ýapragy, kaştan, pralin, ýaşyl limon bilen zenjefil, mak güli, smorodina, erik, kokos we şuňa meňzeşler. Делают люксембургли из миндальной муки, сахара и взбитого в пену яичного белка. А всего вкусовых ароматов и сочетаний встречается более 40 видов, и каждый день придумываются еще новые. Например, шоколад, лепестки роз, каштан, пралине, имбирь с зеленым лимоном, клубника с маком, смородина, абрикос, кокос и так далее.